Salam watandaşlar. Çynar. Men şu wideony görüp 2-3 günden bäri özüme gelip bilemok. Menem bir ene. Meňem çagajyklarym aňyrda garaşyp oturar. Gene bärden gyzym bärden aglama lala Çynarjan. Eger ynsan bolsaňyz ýüregiňizi jyzlatýar şu. Ýüregiňi paramparça etýär şu çagaň agysy. Ejesine gowuşdy şu çaga ýöne köp adamlara gowuşmak, çagajyklaryna gowuşmak, ene-atasynyň ýyk-gap gujajygynda ýatmak nesip etmedik çagalarymyz bar. Müňlerçe belki köprägemdir. Bir ene-atada belki ikiden, üçden çagasy bardyr. Kimiň ýekeje çagasy bardyr, ýöne gowşup bilmediler. Kän ýalbardylar. Aglamellal Çynarjan. Sen arkadag däl. Sen arka tyg. Arkaňdan tyg bilen urýan adamlaň sen arkadag däl ýöne seni arkadag saýyp ýalbardylar şolar. Şu çagaň agysy şeýle ýürekleri lerzana getirýän bolsa. Onda ýetim galan çagalaň agysy nähilikä? Şo çagalar indi gaýdyp ene-atasyna gowuşman bilmeýärler. Olar ömür boýy aglap geçmeli. Şu ýetim galan, seň ýetim goýan çagalaryň bar-a, şolaryň gözüniň ýaşyna bogulup ölersiň sen. Sen arkaňdaky üç sany jyny, arwahy, gelmişekleri diňleme-de, halkyňy diňle, haýwan bolmasaň. Diňle halkyňy, halkyň gahar-gazaby gaty erbetdir. Ylaýta-da eneleriň gahar-gazaby gaty erbetdir. Men bir ene bolup saňa şuny ýüzlenýän. Aç ýollary. 50, 60 reýs goýýaňmy, 100 ders ýer reýs goýýaňmy? Ýollary aç. Adamlar entegem wagtynda çagalaryna gowuşsynlar. Elbetde bu edenleň jezasynam hökman çekersiň, jezasyz galmarsyň. Sen näçe adam ýetim goýduň? Näçe çagalary ýetim goýduň? Ene-atalar armanly ölüp gitdiler, ah çekip ölüp gitdiler şu taýda bilýäňmi? Men şu wagt ýekeje adamyň sahnasyny seredip ýüregim paramparça boldy. Bir nirdäki gelmişeklere ýurdy sömürdip, ezdirip, özüňem ezýäň, şolara-da ezdirýäň. Öz halkyňy, öz raýatyňy, öz watandaşyňy, halk dönügi, watan duşmany, saňa aýtýan, aç ýollary. Hemme ýerik aç. Türkiýe, Russiýa hemme ýerik, Dubaý. Nirde türkmen bar?